إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار إن شاء الله تعالى. Bu kıtapımız et-tağut diyen kıtapımızın devamı. Tağut yani näme? Kafir kim? Şonu öwretýän näme? Kitap gelip yeten ýerimizde nirde diye hadihi ru'usut tawagit. Yani kafirlaňam nä derece. Musulman näme derece bolşaly, kafiram näme derece. Cennet derece bolşaly, dogdaham näme derece. Şoňa kafirlaňam hemmeti näme bir derecede bolan. Küfrü pesrak kafir bolýar, kafirligi erwet kafir bolýar. Indi şu kitap bilen näme öwretýär? Kafirlaň iň erwedi kim wasany näçe? Şonu öwretýär. Näme diýe? Tağutlar känidi, ýöne olaryň iň erwedi başy kim diýdi? 5 tane diýdi. Onam gysgaça aýtdy. Birincisi iblis diýdi, ýani iblis şeytan, cennetten gowulan iblis. İkincisi kim? Özüniň ibadet edilmegine razy bolan adam. Üçüncüsi kim? Özüniň ibadet edilmekligine iýligini çağıran adam. Yani gyssananyzda çağıryp beren geçen eýden beýden Üç-dördüncüsü kim diýdik? Gaýypdan bilýän, gaýypdan bilýän diýip näme? Gurlan adam, jadygoý, palçy, bilgiç, şuňalaklar. Beşincisi kim diýdik? Allah'ın hökmü bilen hökümlenmeýänler diýdik. Ne gysgaça indi näme giňişlerini açyklap aýtýar, ýeke-ýekeden hadihi ru'usut tawagit. Yani gysgaça aýdamyzda näme kafirlaň başlary şular diýdi. Indi awwalan birincisi kim? İblis diýdi. İblis şeytan. Wa huwa awwalut tawagit. Näme birinji tağutlaň, birinji kafiryň näme başy diýdi. Sebäpden bundan ýön kafir ýok. Şunuňmy? Adam alayhissalam näme hasad etdi, içgaraçylyk etdi. Allah näme buyrugyna boyun bolmalykdan näme boyun bolmakdan boyun gasyrdy şey diýip näme Allah'ın gargysyna sezewar bolup kıyamada çende näme bütün mümin, musulman we perişteler ählinden näme gargysa sezewar edilen näme iblis boldy. Soňra näme Adam alayhissalam bir topar peýgamberler gelmegine, bir topar mümin, musulman adamlaryň dogmagyna sebäp boldy we iblisem Adam ata näme biziň nesil başymyz Adam ataňam näme köp zürriýetleriniň dininden çykyp müminleň garşysyna näme kafirleň toparynyň näme döremegine sebäp bolýar. Şoň üçin iblise näme diýilýär? Kafirleň başy diýilýär. İkincisi kim? Men ubida ve huwa radin bizalika diýär. İkinci adam kim? İkinci kafirin erwedi kim? Özüniň ibadet edilmegine näme razy bolan adam diýär. Ýöne şutada bir zat düşünmeli, özüniň ibadet edilmegine razy bolmadyk adamlara tağut diýilmeýär. Şoň üçin şu döwürde kafir adamlar näme özüniň ibadet edilmegine razy bolan adamlar, ibadet etýänler we kafir evliya, pir, salih diýilýänler ýa sop murid diýilýänler näme diýär? Yani diýir kam yetişdim, ölüm soňam näme çağıryn yetişer 1 metr toprak diýär, biz bilen siziň araňyzda näme hiç sady aýra saly bilmez diýär. Ön gapdalyňdadım diýär, soňam näme sen bilen arama 1 metr näme toprak düşdi diýär. Yani ölen soň gabyrynyň arasyna aýtjak bolýar. Şoň üçin diýirligimde yetişmeýälik ölkämem yetişerin diýär. Şol adamlarda näme ölen soňam çağıryp, dogalar dilegler edip olan ýoluny aýdylan janlar berip beren adamlar bar. Edil şoň alagam näme bu zatlar inkar eden, şirki inkar edip bir Allah'ın ibadetine näme çağıran adamlaram kafirine ibadet edilýär. Mysal üçin peýgamberlerden näme Allah çok konuşan adamlar bar. Taý peýgamberler özleriň ibadet edilmekligine razydylarmy? Ya kafir öwliya, salih adamlar, ulama adamlar, ya perişteler özleriň ibadet edilmegine razydylarmy? Ana olara tağut diýilmeýär de, ýöne olara ibadet etýäne tağut diýilýär. Şoň üçin izinden näme Şeyh Fawzan şonu açyklajak bolýar. Amma men ubida we huwa gayru radin bizalika fa hada la yusamma tağutan. Emma kim ölenden soň ibadet edilen bolsa we özlerim hayatda
ölen soňlar näme ibadet edilmekliklerine razi bolmadyk bolsalar olara tağut diýilmeýär. Misal üçin fel melaiketu ubudu min dunillah. Misal üçin näme Allah'dan başga perişte ibadet eden adamlar var diye. Lakin lem yardaw bizalik. Yani perişteler özlerinin näme Allah ibadet edilişi ýaly ibadet edilmekliklerine razi däliler we la amaru bihi aslan näme buyurmadylar hiç kime. Bir perişte näme bide de ibadet edin diýen ýerem ýokdy. Ve şoňa alagan näme İsa aleyhisselam näme Rasul, Allah Teala'nın peygamberi, ýöne näme peygamberem bolsa adamlary näme adamlaryň gulçulugundan adamlaryň Rabbi bolan näme Allah'ın gulçuluguna çağırmak üçin dawat eden peygamber. Ýöne şu döwürde näme İsa peygamber de ibadet etýän adamlar tapyldy. Ve huwa yanha an zalika fi hayati. Ýöne İsa aleyhisselam diýirkä näme adamlary Allah'dan başga ibadet etmeklikden gaýtaran adamdy. Ve yetebarra'u min ashabi hatta kıyamatda da näme özüne ibadet eden adamlardan päklener diye İsa aleyhisselam. Men olardan päk Rabbim näme men olar buyurmadymam. Men olar buyurmadymam özüme ibadet etmeklikler. Men bu Allah ibadet etmekligi buyurdum diye. Şoň şeýle näme ol adamlar fela yu'addu tagutan. Olar tagut hasaplanylmaýar. Emma näme ýanky müşrikçiligi rawaşlayan adamlar ve Allah'ın dinine, Resulullah'ın dinine, tevhide çağırayan adamlarım näme garalamaklyk üçin ýanky sözü näme açıklaman ama adamlara ýetirýärler. Olam näme we men ubida min dunillahi tagut diye. Yani diýdi men ubida we huwa radin bizalika. Kimde kim näme ölenden soň ibadet edilse we ibadet edilmekliginiň hem näme ibadet edilmeni razy we şo tagut. Ondan şu müşrikler näme tevhidçileri ýigrendirmek üçin näme diýerler? Allah'dan başga ibadet edilene tagut diýär olar. Ana peygambere tagut diýerler, but diýerler, öwliýalere but diýerler, tagut diýerler diýip näme? Ama adamlar, ilmsiz adamlar näme? Hakyky Allah'ın we Rasulunyň näme dinine çağırayan adamlaryň näme ýigrenmekliklerine sebäp bolýarlar. We hakyky kabul etmekliklerine, etmesizliklerine de näme sebäp bolýarlar. Sebäp diýen hakykatdan bir adam peýgambere tagut diýär. Ol adamdan din alınmaýar. Ol adamyň näme dawat hem dinlenmeýär. Näme bular açyklanaklar. Biziň näme açyklaýan adamy ýetiren aklar. Biz aýdyp otýuz peýgamberler, perişteler, öwliýa, salyhlar tagutdan olara ibadet edilýän bolsa näme üçin? Biziň olaň hemmes hayatlaryna näme özlere däl, hatta özleriniň beýiklere de ibadet edilmekligine razy bolmadylar. Bir Allah ibadet edin diýdiler. Yani adamlar näme şeytanyň sapalagyna, hilesine düşüp, şula adamlar ölen soňlar, şula adamlaryň çağıran Allah'syna ibadet etmän gaýtam, bu adamlaryň ödüne näme ibadet edip başladylar. Şoň üçin biz hiç kaçan peýgamberlere, ya periştelere, ya hakyky öwliýa, salih bolup ötüp giden adamlara tagut diýmeýär ebeden. Yani kim şolara ibadet etse, Allah'ın taşlar, şolardan hajatlar sorsa, ol adam eýem tagut bolýar. Düşündükdämi? طيب وإنما الطاغوت الذي أمرهم بعبادته وهو الشيطان. أما حقيقة طاغوت kimdi? Bu adamların näme şo salyhlaryň peýgamberlere, näme salyhlara, peýgamberlere ibadet etmeklige buyuran şeytan tağutdu. Çünkü şeytan bular allady. Gyssanňyzda çağırın ol peýgamberem. Yetişer dedi ama peýgamber olara diýmedi gyssanňyzda men çağırın dedi. Ve kezalika el-awliya ve's-salihun. Edir şoňa awliya, salih adamlaram näme اَلَّذِينَ مَاتُوا عَلَى صَلَاحِهِمْ وَعَلَى وِلَايَتِهِمْ لِلّٰهِ. Yani ölenlerine näme salahlıkta, salihlikta, takvalıkta öldüler. Ve hakikam Allah veli bol öldüler. Ve näme ve ala amelihim salih ve ölenlerin salih amalla öldüler. Walakin ubidu ba'da ma matu. Yani olaram näme ölen soňlar käbir adamlar tarapyndan ibadet edildiler. Yani näme käbir adamlar öte geçip Allah'ın taşrap olara ibadet edenem bolsalar ol salih öwliya, peýgamber, periştaratlara tagut diýilmeýär. Emma tagut kim? Ve innema tagutu huwellezî amarahum bizalika ve huve'ş-şeytan. Emma tagut kim hakyky? Kim maňa ibadet et diýen bolsa, ya gitde şuňa ibadet et diýen bolsa, şolar tagut we şolaň näme buyruguna boyun bolup ağlanyp gidip Allah'dan başga ibadet eden tagut. Bu ikincisi. Üçüncüsü kim? Men da'an nasa ila ibadeti nefsihi. Birinci nämedi? Göwnünde, yüreğinde näme erbet görene özüniň ibadet edilmegine.
Yani özünün näme Allah derece yetirilmegini erbet göreni, düşündüňmi? Ýöne dili bilen aýtmady, düşündüňmi? Wa ibadet edilene de etmäň diýmedi. Ýöne diline edin diýmedi. Ma üçüncüsü näme? Yüreğindäki besleýänlaryň diline de çykarypdy, düşündüňmi? Çağırın, gyssanın, yetişer, düşündüňmi? Şuňalak gurrunlar etdi. Oğul sonra, qyys sonra, näme? Men şol atlaňy ýerine ýetirerin dedi. Es-salisu üçüncüsü kim tağutlaň kapyryň iň ulsunyň men da'an nasa ila ibadeti nefsihi. Adamlary näme özüne ibadet etdirmeklige çağıran bolsa diye. Lenne bazı tawagit ya'murun nasa bi an ya'budu. Zaten kawar kapyr, zindiq adamlar diline maydayalar yüreklerine besleýän zatlar näme? Ýöne gönümel aýdanaklar dalim näme? Aýlap özüne näme? Allah'ın sıfatı bilen sıfatlanýarlar. Gönümel diýdi, menem Allah ibadet edin diýdi. Azakan akli imanı bar adam etme, yani olur beydiyen aktanim. Biz bir näme Allah'ın yani menzileli, dereceli adamlar, anırıyımız näme öwliyatlar, arasy adamlar düşünüňizmi? Şoň üçin Allah Taala bizi ýalagan adamlara ya bizim tohumumyza bir aýry tynlyklar berdi. Kıssanaňyzda çağırsaňyz esdeňiz biz ýetişi bileriz, eýdi bileriz, beýdi bileriz. Şeýdi ben näme adamlar bilmesizlikden olur özlerini näme Allah'ın vasfı bilen vasfladylar. Şeýdi we adamlar näme gönümel kaviri, akavirem aýlap özlerini näme ibadet etmekligine çağırdylar. Ve yaqulu lahum näme diýär? Innahu yastati'u an yanfa'ahum ve yadurrahum diýär. Ve yuhaqqiqa lahum matalibahum. Yani şu derecede rawaçlandyrdylar diýär ol adamlar özlerini. Ýa-danim olara ibadet etýän adamlar ol awliyalar näme diýdiler? Innahu yastati. Olar yani hakykatdan hem näme en yanfa'ahum şolar çağıran adamlara peýda bermeklige aw yadurrahum ýa-da näme plana ziyan mer plani näme gözüni gap, garagyny gap diýip näme dile gelse ziyan mermänide näme qadir başarjan adamlar diýip näme rawaçlandyrlar. Ve yuhaqqiqa lahum matalibahum ve yuhaqqiq kimde kim olardan matlaplaryny bir haýyş etýän zatlaryny sorasalar yuhaqqiq amalaşyp başarýarlar, ýerine düşürip başarýarlar diýip näme şuňalak derecede näme wasp etdiler diye. Kema aleyhil yevm şugun kunumuzda ýakar. Yani bu diýilýän zatlar o geçen katlanan ya ondan öňkü asyryň gurruny demezler. Şugun kunum şoňalak diye. Mysal üçin tawagit-us sufiyye yani sopulan tağutlary we meşayih-us sufiyye yani sopulardan bir ulugatlaklara soputçulukda oglanlar näçe ýokary galy berdiňçe näme imanyň daşyş küfre bar ya. Sopyň iň ýonky derejede sopulun iň soňky derejesine ýetmeklik kapırlığın soňky derejesine ýetmeklik düşünüňizmi? Mysal şu şolar edilýänler atýarlar. Şolar näme diýär sopular? Ellezina yaz'umuna annahum yuhaqqiquna liman abadahum matalibahum. Mysal şu näme diýerler? Olar näme batyl urunlaryny kimde kim näme bize ibadet etseňiz, ýani ibadet sözüni ulanoklar danim bizi gystanaňyzda çağırsaňyz, bir matlaplaňyz, haýyşlaryňyz bizden sorasaňyz biz näme amala aşyry bilýäs, ýerine düşürüp bilýäs diýdiler diýär. Nämemiş? Ve ennehum yettasiluna billahi mübaşaraten. Sebäp diýsem, ol adamlar gönümel Allah Taala çykyp bilýärmişler. Şunuňmy? Şoň üçin näme biziň öllügimizem diýirligimiz ýalak, biziň öllemizem diýirlenmiz ýalak. Eşitýä, görýä we kömekleşýä we ýardam berýä. Nämemiş sebäpden olar gönümel Allah çykyp bilýärmişler we ya'khuduna anillahi mübaşaraten we gönümel Allah'dan alyp bilýärmişler. Ve ba'duhum yusi yaqul hatta şu derece yetenler var diye kâbiler vesiyet etdiye diye. Ve vesiyetinde de näme diye diye. İza muttu diye. Ölsemem diye la yemna'akum min du'ai vel istigâsetu bi zira'un min at-turab diye. Men ölemden soňra meni dua dilegler edip çağırmaklykdan ya da vel istigâse ya gyssananyzda näme ya medet plan janyp menden kömek soramaklygyňyzdan diye bir gadara toprak näme sizi saklamasın diýdi. Aramyzda bir gez toprak diýdi. O näme sizi ağlaymasın diýdi. Ölülügüm diýirligim menki deň diýdi. Nämeňiz bolsa çağıryp berin ýetişersidiler diýdi. Halummu ila qabri, näme gönü gelin qabryma, watlubu minni, we nämeňiz bolsa menden soraň, yani Allah'dan soraň diýmedi. Allah gaçyň Allah dönüň diýmedi. Wa ana agisukum, men size kömek berin. Men siziň dadyňyzy için we men niwem ödün, näme iň soňunda bir men Allah diýmedi. Şunuňmy? Hada du'a'un nas ila ibadet nefsi. Ina bir adam şey diýberse şu özüniň ibadet edilmekligine çağırdygy bolýar. Şu kim? Tagut.
Tağut kim? Kafirliğin en ulsi. Dördüncüsü kim? Men idda'a ilmel gayb. Kimde kim men gayipten bilýän. Şunun gyzylyňa gurlatdyňmy maňa gel. Äriňden şübhelenýänmi kimin oýuna bar ya men aýdaýyn. Şunuňmy? Ya mysal üçin bir sana doga berýär, gel maňa men sana bilip bereýin. Ya ogluň gitdimi? Gel. Şuňa alaqlatlaryny ama bilýän diýen adamlar kim? Käfiriň hem ulsi. Mysal üçin kähin, jaduwy ya käse äser etýänler. Şunuňmy? Ya mysal üçin näme aýaň okan bolýarlar, aýaň gorkozlanmak. Ya kart oýnan bolýarlar, şunuňmy? Hatta näme şu derecede jady oýlar we gözü bilen gören adamlar gurrunberdi. Ol gaty şeytany eline alıp küfürlüğün, kafirliğin aňar derejesine yetmese näme o zatlar edibilmeýär. Şu jady üstünde bolup geçen adamyň ödüme gurrunberdi. Oglan hanama näçinji ýyllar 30 ýyl mundan 40-45'te giden bir gaydık gelenek. Şoňa çennem umid edip gedipdirler ýydynaklar. Ölümi diýerim. Eň soňunda näme? Daş howda bir näme palça ýykylýarlar. Şo bilýämiş, ölüýüňi diýiriňe. Hakykatdan ondan bardyk diýär şoň oýuna. Baranlaryna da näme depdir? Bir şakäse süýt getirin diýdi. Bir käse şakäse süýt getirdiler diýär. Ödüm näme? Biýgünara adam getirin diýdiler diýär. Ondan şo gatlaryň ýaşy kiçi mennim diýär. Şo käsen goýdular diýe şakäse bir süýt. Ondan menem şuňa seret gözüňem aýyrma, gorkma, näme görseň hem ýatla diýdi. Soňam üstüme bir adiýol asdy diýe. Garanky diňe süýt görünýär. Soň bir wagt okap başlady bolýandy. Süýdüň içinde tabut götürüp barýan adamlar gördüm diýer. Bir käse süýdüň içinde şol oglan. Näme süýdüň içinde edil tilwizir ýalak boldy diýe. Tabut götürüp barýar. Gorkusyna gaçyp gitdi. Gorkyma gyýyl gaçdym, elbet gorkdum diýe. Ondan ýydymdan kakam watdagy gaýtjak bolma ýanky jady goý näme diýip tirişler etmen köşeşenden sonra näme görelmese şo diýipdi. Gulup gedip görelmese diýiri ölüň ýa-da ölädegi şizady görelmese ölü diýer. Ondan soň näme köşeşe etýär hakadat bar soraýa näme gördüň? Tabut gördüm diýende baryň ýasyny tutuberiň diýdi. Düşündiňmi? Şu zatlaryň hemmesi näme jadyň üstü bilen etýärler. Sihrň üstü bilen etýärler, düşündiňmi? O bilena, düşündiňmi? Ýöne jinnar geçmişte bolup geçen zady näme bilmeklige näme güýçleri bar. Gaýyp kaçan bolýar, geljek zady. Düşündiňmi? Hiç kim bilenek. Emma geçen zady bilýän adamlar näme bar. Olaram bilenne, yani adam tebigatynda geçen zady bilýär. Diňe peýgamberler bilýär. Emma näme jinnar bilen işleşen kafirler jinnaň üstü bilen näme 50 ýyl bundan näme bolupdyr, 10 ýyl bundan näme bolupdyr, düýün sen oýuňda näme bolupdyr? Jinlaň üstü bilen bilýär. Ýöne bu tagut näme? Men kafir, men Allahyny taşlap şu jina secde etýän. Bulan maňa käbir geçmişde bolan zatlar näme habar berýär. Menim şuň habar berýän, size ýetirýän diýen akdanym men etýän. Men şu zatlar bilip başarýan. Şunu ana şu adam näme tagut, kafir. Taýyp, näme üçin şuňa kafir diýilir, şonu bilmeli. Diňe men gaýypden bilýän diýen üçinmi? Ýok. Sebäp näme şuň kafir bolmaklygyna? Ýok. Allah Teala özüň näme gaýypdan bilmeklik ilmine meňdetdi. Aslında gaýypdan bilýän kim? Yeke Allah. Şunuňmy? Yeketek Allah. Emma bu gel menem bilýän ise eýem şu sypatda näme? Men Allah şärik, ýani şu sypatda menem Allah ýalak diýdi, düşündiňmi? Kimde kim gelibem istenlik bir sypatda ya Allah Taala istenlik bir adyny menem edil şuň alak diýdi, şol adam näme? Käfiriň hem innejidi näme üçin? Eýem bul Allah'ın bir sıfatyna dawat et. Diň Allah dälo menem bilýän ne? Şunuňmy? Ol diňe men gaýypdan bilýän diýen üçin ya şeytany ýykylan üçin. Taýip gaýypdan bilýän diýmekligine ya şeytany ýykylmaklaryny iteren zat näme? Yani Allah'ın şu adyny gaýypdan näme bilmeklik sıfatyny men şärik bolup bilýän diýen düşünjesi iterdi şonu. Emma şoň ygtykadyny şeýle gaýymynan bolsa yani hiç kim Allah bolup bilmeýär, Allah'ın wasfyna ýetip bilmeýär, Allah'ın edip bilýän zatlaryny hiç kim näçe almaýasa da edip bilmeýär diýen düşünjesi bolsa, ol bu sypata dalaşýarlyk etmezdi. Eýem bu akydasynda näme? Menem şu zady bilip bilýän idi, eýem näme onuň iterdi. Jina ýakoşdy, oňa ýykyldy, buňa ýykyldy, iň soňunda näme? Menem bilýän özüni Allah Taala gaýypdan bilmeklik ilmini näme etdi? Şärik etdi. Kimde kim Allah'ın aýsam bolsa bir zadyna menem şärik diýdi, şol adam näme? Kafir bolýar, murtat bolýar.
Yönemene kafir amdal. Et-tavagitu kullu kuhvanun kema yekulu ba'du selef diye. Tağutluğun näme? Et-tavagitu kuhvanun. Selefler näme? Kabiri, zady oýlan näme? Bari, näme diýdi? Tağut diýdi. Bilgiçler, zady oýlar, ol käse äser etýänler, aýa äser etýänler, kartyn üstü bilen odur budur nämeden bolýanlar, ya o ýyldız parazlar, ýyldız edip sähet we boşay, olay. Şulan bar näme? Tağut, zindikler. Tayyip, indi hakykatdan hem geçmişten käbirdatlar bilip bilýär, dogry dämi? Soňra köpçülik adamlara seredin oglanlar. Bir adamın bilgiçe baranny geljekde maňa näme boljak diýip barýan ýokdur. Ya geljekde men çağam näil boljak, ya geljekde men näme ogurlanjak. Ya ogurlanaysam bir kilo yüzüğüm mi, bir kilo gyzylym mı? Şu geljekde men şu bir kilo gyzylym ogurlany biljekmi? Ogurlanyp biljek bolsa kim ogurla biljek? Onu soramana barýan ýok. Şunun baraýsaram jogap ber bilmeýärdir. Ya men näçe ýaşajak? Sen hakykatdan şu jady oý bilgiçi. Käbir adamlar näme etýär? Reklam etýär, şu bilýär diýär. Ananaýyň o Allah kessin bilýär diýär. Tayyip bilýän bolsa bar da sonra men haçan ölýänni. Ya da öldümden sonra sen haçan ölýändi. Şununmy? Geljekden en sadaca zady sonra hiç adam bilen şunun. Bar da sonra men haçan ölýänni. Ya da sen ölüň haçan ölýändi. Hakykatdan näme? Sen iýilen geljegini ya geçmişin bilmeklikini ilmiň bolýanmydy. Onu sen öz takdirin öz elimde bolmaly. Dogry da men hem öz geçmişden näme sahypaň geçdi, o geljekde takdir sahypaňda nämeler bolmady. İýilinkini bilýän adam özüninkini bilmekligi has hakkylamy. Bar da sonra ya da edil bir minutdan soň saňa näme bolýar? Şonu sonra. Ýöne näme köp am adamlar bu zada sereden aklar. Şunu. Bar ýanyňam bardyňa geçmişden sonra. Bir zat ogurlanýar, ýykylýar. Bir zat kesellenýär, gitýär da näme bilgice ýykylýar. Olam hakykatdan hem kiýaleri bilýär, jogap berýär. Ýöne näme üstü bilen şonu aýtdylar. Kana tenzilu aleyhimuş-şeyatin. Olara şeytanlar inýär. Şunmy? Olara şeytan habar berýär. Öňem biri näme? Biriniň öňüne barada sen bilgiçmi diýär. Olam men bilgiç diýär. Näme etýär? Arkasyna bakýada 10 sanak daşy sana walýadanym elimde näme bar diýär. 10 sanak daşy bar. Ondan öňünden, gözüniň öňünden näme sanaman öňden bir gysym daş garba walýadanym inne elimde näçe daş bar diýär. Bilemek diýär. Ýa-ni bilgiç. Şunu. Ondan ýa-ni oglan diýär buňa. Birinji elimdäki sany näme esasynda bildin, bunu näme esasynda bilmedin diýende. Birinji insana, wallahi meňem jynym sanady, maňa habar berdi diýär. Şunu. Birinji insana da meň jynym sanady diýär. Wa maňa habar berdi, şey dip bildim diýär. Ikinjiň garwa wallahi sanamadyn, jynymam sanamady, men hem bilmedim diýär. Şunu. Jynnar habar berýär olara. Jynny ile näme? Hakyky göze görünmeýän jyn diýip düşünmeň. Adamlaň ham jyny bar. Şunumy? Mysal üçin bir bilgiç dogry däme? Öz oturýan jaýy we priýomnusy bar. Dogry däme? Köpülenjem priýomnusy öz oturýan jaýynyň giň bolýar. Girýän 20-30 sana adam. Baranam bolmot diýende näme? 3 saat 5 saat garaşmaly. Näme üçin? O sen bilgiç bolsaň gelmäke kimin geljegini we näme maksat bilen geljen bilip oturýarsyň adam. Plan ýalar plana şey dik gör, plan ýalar plana şey dik gör, plan ýalar plana şey dik goýber, plan çaman taýynlap berip goýber da näme üçin gelýän sen garaşýan. Gelýän çagar garaşýan, jogap beren. Gelen soňam 4-5 saat näme priýomny garaşdyrýar. 20 adam bolsa, şoň 2-3 tanagy şoň hakka tutma işgäri. Şunumy? Oturan bolýar adam näme meňe planym ogurlany, şonu bilmäne geldim. Sen näme üçin geldin diýär. Dol senden alýa maglumat, ondan hem çöplýär, bundan hem çöplýär danym. Girýär, göz açykyly biri bardyr. Plan ýerdendir, plana gurlanıpdyr. No senden sorýar, bir guman etýäniň bardyň, bam olam diýär. Haramada goňşumy narkoman ýa, şondan görýänni. Adam jeppi diýär. Ondan aýdyp otyr, ondan girýär, göz aýnaklyň näme heleýiniň ýüzü gurlanıpdyr, özüm bir narkoman goňşusyndan şüphelenýär, adam jeppimiş. Ondan iň soňunda näme etýär, barşa göz aýnakly girsin diýär. Bulam girýär, sanra Hudaýynyň oňuna girýän ýa, ýüzüň gurlanıpdyrmy? Ödem guman etýäňem goňşuýyň bolmaly, sag tarabyrağynda ýaşy agdy kaparak jeppimi diýär. Ondan näme ýankyň gulagy pakgaryk gaýtýar, başga hiç adam sorana. Şunu hiç adam bunu gitýär näme? Bilip otyr o diýär. Şunu bilip otyr diýär. Ikinji ýere buňa hemme badan aýdyp otyr.
giriye plan näme yaşmak kıl gelinmadır diye plan da düşün gelipdir. Eğer şu bölünüyor. Plan erik gitdiýämiş. Kimden görýän? Ay bir Azerbaycandan gezýärdi. Oňa çen aýdyp otur musaşyn. Giriye bolyn ärinden nemetýän sen? Türkmen ädäl milleti diýen bolýar. Şuňaňmy? Milleti Türkmen ädäl. Howa Azerbaycannyň özü gurlap başlaýar. Bulam çykýar billow diýär. Onda ananlar bilsen ananlar da şun kezzapdygyny. Şunuňmy? Şoň üçin näme daşgowda bir pir bar eken. Ýa-da Sapar Muhammed ağa näme Allah rahmet etsin. Zaýyn cennet etsin. Şo pirin towa gelmene sebäp bolupdyr. Buň näme okuwçylary bar eken. Biriniň ady näme Burunç diýär. Biriniň kliçkasy lakamy Burunç. Biriniň kliçkasy näme Goýun diýär. Biriniň näme Owşuk, biriniň Sygyr. Yani kim şoňa ýykylmana gelende näme sen ýykyljak bolsaň pul tölemeli. Ýöne pirler alhamdulillah Allah üçin etýär. Pul alanaklar ýöne goýunjyk alýarlar, şunuňmy? Ya sygyrjaga salýarlar, ya düýejik alýarlar, şunuňmy? Ondan kim düýeli gelse, kimin ady düýe bolsa şo girmeli. Ondan o düýe getirdi diýmek gerek. Gel eýem düşnük kul, şunuňmy? Bir gelýär düýeli, pir wam, olam ba ýörmen salaýyn dip gelýär, gönte guruluşyny oky isladymylar. Girenne kim girdi? Kliçkasy düýeli girdi. Ay plan zanne düýe da getirip adara galyp ýörmeli diýä bolyn. Bu da paqqarya, ey diye görmän, öýden çykman, düýe getirenim bileýdi ol diye. Şunuňmy? Ananlar sen ana gapdanan düýe girdiň, paroli girdi, şunuňmy? Emma bir halta tuw getirilen bolsa kimin kliçkasy tuw bolsa şo girýär. Ay tuw da getirip ýörmeli. Ana bir düýnçejik zat da getirden bolýar diýä on. Ey tuw getirenim bileýdi ol diye. Şunuňmy? Şoňalyk näme bulan şeytanlary bolýar, şunuňmy? Ýöne näme Mumi döwür diýilýänler ösmekli kabul etýär. Şunu öňkiler nämedir? Ýa galak. Gönümel hakyky şeytanlaryň işleşerdi. Innikiler näme? İnsanyň şeytanlaryň işleşerdi. Hemmesem kim bolýar netijede? Tagut bolýar. İnsanyň şeytanlaryň işleşsin, jiniň şeytanlaryň işleşsin. Şoň üçin öňkü näme araba bolaryna diýär, fi kulli hayyin min ahya'il arabi minhum wahid. Yani araba bolaryna şu näme jadywysyz bilgisiz oba ýok. Alhamdulillah enne näme Türkmenliň awasam näme şoň alak. Fel kuhanu tawagitun ya. Kuhanyň jadywy bilgisleň näme? Bari tagut, bar kafir yani. Tagut diýdigi näme? Kafir. Tayyip limaza? Näme üçin? Ýa-ni qal aýdyp geçen adamyn gelýär. Liannahum yed'un ilmel gayb. Sen olar biz gaýypdan bilýärsiler. Tayyip. Biri men gaýypdan bilýän kafir bolýar. Kafir bolýar. Näme üçin? Sen ol ilm diňe has Allah'ın ilmi. Şunuňmy? Gaýypdan bilmeklik sypaty diňe Allah mahsus sypat. Şoň üçin birdi gelip näme? Allah mahsus bolan atlaryň sypatlaryň birine ýok. Menem şärik diýse kafir bolýar. Şunuňmy? Dil bilen aýtmak gerek, menem şärik diýip näme? Akmaga dil bilen aýtmaly. Şunuňmy? Ýöne araplar näme diýär? Wellabibu bil işarati yefhamu diýär. Emma akly war näme? Işaret bilen düşünýär diýär. Şoň üçin näme? Türkmenliň ýaşy ata bir gamçy, ýaman ata müň gamçy diýär. Ýaşy adam, akylly düşünjeli adam dilinden çykýan şahaňa terede oturan, ok, näme diýjek bolýan. Gözüňe terede näsen hereketinden bilip otyr. Şunuňmy? Şoň üçin näme? Kimde kim? Allah mahsus bolan zatlaň birine şärik diýse, ýani menem şonu başarýan diýse, näme? Kafir bolýar. Allah Taala näme diýär? Jin suranyň 26-27-nji aýatlarynda Alimul gayb yani. Gaybi bilýän ýeketek Allah diýär. Fela yuzhiru ala gaybihi ahada. Gayb bolan zatlaň birinem diýär hiç kese la yuzhir aşkar etýänlerdir diýär. Gaýbyň alimy, gaýb bilýän kim? Allah'ın. Allah Taala özüni näme öwgülep otur. Alimul gayb diýär. Gaýby men bilýän diýär. Tayyip gaýby Allah'dan başga bir bilýän bolsa, onu Allah Taala şu ilm menne badip övünmekliğinden näme? Mani yok. Mysal üçin sende näme? Toyota var. Bunda da Toyota var. Bunda da Toyota var. Men Toyota ma dip. Övünü bilmeýän sen. Övünseň ilgin näme diýär? Akmak menne de var, näme sen? Näme atyp desen ne barat menne de var diýär. Allah Taala näme diýär şuda? Alimul gayb. Men niýe gaýbyň näme? Ilmini bilýär. Menden başga hiç kim bilen apdy. Allah Taala näme? Şu vasf bilen özüniň aýratyndygyny aýdyp otyr. Şoň şu öňkü derslerde näme geçdik? Allah Taala näme? Mahlukatlaryndan iki zatda gaty näme aýratyndygy. Birincisi näme?
ilmun muhit. Allah Taala'nın ilmi näme? Hemme mahlukatlaryň gurşap bol. Geljekde, geçmişde. Näme bollu, näme boljak Allah'ın ilminden geçýän çykýan zat ýok. O güýjem näme? Hattu hudud yok Allah'ın gücüne, çäk yok. Ama mahluğun näçe güýçliligiň gücüniň çägi var. Emma Allah Taala'nın gücünün çägi yok. Düşündüňmi? Allah Taala mahlukyndan näme kän zatlardan näme aýratyn. Ýene şu taýda näme eýem biri al gaýypdan bilýän Allah Taala has bolan şu ilmde näme özüni şärik etdi. İlla men irtada min rasul diye. Soňra nämetde ilki bilene qaida goýdy saňa, qaida berdi. Näme qaida berdi? Gaýyby bilýän bar Allah dedi. Ve hiç kimede gaýyb bolma bildirmeýär dedi. Soňra istisnat, iskulçal etdi. Megerem näme käbir peýgamberlere men aýtsam käbir gaýyby şolar aýdyp biler dedi. Düşündüňmi? Taýip inne kim käbir biljeken gaýypdan? Peýgamberler eken. Düşündüňmi? Olara da kim bildiren soň? Allah bildiren soň. Yerhamukallah. Allah da olara näme üçin bildirýär? Olan näme gaýypdan habar eden zadyn mucize etmeklik üçin. Şoň üçin peýgamberimiz geçmişden habar berdi. Musa'nı gördüm, İsa'nı gördüm peýgamberimiz. Görmedi. Ýöne görenlerden hem gowby da tanıştırdı İsa'nı, Musa'nı. Doğruda medet çaly gördüm. Kıyamada olay gelmeli. Yani peýgamberimiz näme diýer? Öňkü peýgamberlerim ummatlaryny detçalyn gorkudylaryny men galak ummatyny detçalyn ägerlenir. Men galak ummatyny detçalyn wasfyny aýdan peýgamber ýok diýer. Taýip nerden bildi Allah Taala bu peýgamberimiz bu geçmişin geleceğin ilmini Allah aýtdy. Taýip şu peýgamberimiň gaýypdan käbir habar beren zatlarym şoň mucize habar näme mucizesi hasaplanýar. Taýip peýgamberden başga hiç kim näme gaýyp bilmeýär. Taýip fakat we yedil şoň alam näme Allah Taala käbir ewliýalary da näme hayatyny näme bildirse bildirýär. Fakat yutli'uhu Allahu ala ba'd al-mugayyabat. Allah Taala käbir gaýyp bolan zatlar näme yutli'uhu bildirýär diýe peýgamberlere. Näme üçin? Li maslahati da'wati ila Allah. Yani näme Allah Taala näme da'wat edenne peýgamberler näme gaýypdan hem käbir zatlar habar berse ýa näme buňa peýda berýär. Maslahat bolýar, peýda bolýar da'wat ýoluny. Dedim adamlara näme etdiýär? Maňa iman edin. Men Allah tarapyn uradylan peýgamber düşündiňmi? 100 ýyldan öň men ýokdum, 100 ýyldan bu boldy diye geljekden ertir plan bolar diye ol bolýar. Ýa näme etdi? Da'watyn adamdan näme kabul edilmeklik üçin bir peýda boldy. Ve tekunu mu'cizeten lehu. Ve näme we şoňa da näme mucize boldy diye şo. Ve delilen ala sidqihi ve li maslahatin nas. Ve adamdan